Salam hormatly kardeşler. Bugün geçenki ýygnaşymyzyň dowamyny edýäs. Owa bir kanun üstüne işleýäs kanun täzeden size okap bermekçi gaýtadan. Ýa-ni kanun kabul edildi we şonuň näme mana gelýänini bir giňişlerini düşündürip we jezalary owa nähil bolmaly. Säbäbi Türkmenistanda jeza kanuny umumy kanun bolman soň jeza kanuny ýok diýip hasaplanýar, bir näme alyp biljek ýerimiz ýok. Umumy dünýäniň belli bir ahlak standartlary bar, moral kodlary bardyr. Şoňa göre el alýas we bu taýda biziň käbir ýagdaýlarda biziň aljak kararlarymyz boýunça da ýöreýär. Kardeşler täzeden öňkü alynan karary ýatlatmak maksady bilen okaýan. Geçiş döwründe hakykaty ýoýan, hakykatyň ýerini ýalan bilen bilgaslaýan çalışan we hakykaty keçi düşüren her bir şahs barada ýöreýde kanunyň döredilmegi. Teklip edilýän täze Türkmenistana geçiş döwründe guramaçylykly terror toparyň ýa-da şoňa ýaranjaňlyk edýän şahslaryň, ondan başga da öz başdak şahslaryň guramalary we toparlaryň dürli hili sabotaj maksatly alyp barjak işleriniň gelecekde çäresine seredilmegi babatda guruji mejlisde kanun kabul edilmegi teklibi. Bu kabul ediljek kanun guruji mejlisiň konstitusiýon hukugy dikeltmesi bilen bilelikde güýjüni ýitirjekdir. Emma guruji mejlis döwründe ady geçen kanunyň bozulmagy netijesinde günäkärlenýän şahslar, gurabalar we toparlar guruji mejlisiň güýjüni ýitirenden soň hem ady geçen kanun boýunça jenaýete çekiljekdir. Olara ýüklenýän günä ýygydyry dowam etjekdir. Güýjüni ýitirenden soň ady geçen kanun boýunça hiç kim, hiç bir gurama we hiç bir topar günäkärlenip bilinmez. Diýilen kanun geçenki ýygnaşymyzda kabul edilipdi. Indi bu kanuny bozanlar ele alaly, ýa-ni bozup gelýärler, öňden bäri bozup gelýärler. Şu günlerde de bozup durlar. Muny ýalany ýoýýan adam, ýalany ýoýup biljek adam esasan köpçüligiň adamdyr. Ýa-ni sosial mediada bolup biler, ýa-da döwletiň telewizionyasynda bolup biler, ýa-da toýlara ýene o taýy bu taýy gidýän tapawut ýok bir şekilde suwut edilip bilinjek ýagdaýdaky ähli hakykaty ýoýýanlar içine girýär. Mysal hökmünde ýaňky Murat Goşunow ýaxşy goşun diýip geçýär. Şonuň bir nemesine mysal beripdik. Ýani o mysal kanunyň şu wagt daşynda galýas ýa kanun ol waka bolup geçenden soň kabul edildi. Bolan waka şeýle öz çağasyna arkadagy sağ bolsun ýa-ni şöhrat aýtdyryp video düşürýär, ona öz nemesinde görkezýär köpçülige. Ine siz hem şeýdim, ýa-ni şunu etseňiz dogrudur diýen ýalyk bir neme berýär, ýa-ni hem jemgyýeti zäherleýär, hem bundan soňky ýetişjek nesilleri zäherläp iş alyp barýar, onuň eden jezasy agyr bolar, onuň üçin ýöreýde aýratyn bir ýa-ni galyjy döwlet we hökümet ýurdun içinde dörenmekde, onuň üstüne aýratyn seretler. Ve bizim bu taýdaky esas maksadymız şu kanunlaryň bozulýandygy barada. Duýduruş, bildiriş geçmekdir. Ondan soň ýurdun içine barlanda men aslında düşünemokdum edýän işime, bilmän edipdirin. Diýilen ýalak bahanalar bolmaz ýaly edilmelidir ve onuň daşynda mening bu şahsy düşünýän pikrim ýa-ni eger başgaçarak bolsa ýyleşler kardeşler söz alyp ýa-ni söz berilemekdir. Aýdyp bilersiňiz, Türkmenistanda daşara çykyp işläp o saglygyny ýitiren we pensiya ýaşyna ýetenden soň pensiya alyp bilmejek adamlaryň o sany gaty kän we şol adamlaryň arkasyndan hem ýa-ni şol adamlaryň düşen agyr gününi, hakykatyny görkezmän ýoýup ýene şonuň ýaly propaganda edýänleriň elindäki ählije de däl, belki pullary ýetmänem biler. Bundan soň galan ömrüne diňe
eden cezasının cerimesine töläp ýaşamaly bolmaklara mümkin. Ine şo şerti döretmekdir. Köp illeçlerimiz habar beripdir, ýazypdyrlar. Pul cezası bilen sıpıp bilermi diýilen ýalak ýok. Birinciden diňe pul cezası hökmünde kabul edilýär diýilen söz geçmedi bu taýda. O söz ýa-ni ele alınmadı. Hem pul cezası bolup biler, hem de tutsawlykdan, ýa-ni azatlykdan tutsaw etmek, ýa-ni tutsawlyğa goýmak taraplaran bolup bilýär. Ondan soň ýene de aýdylmaly bir zat bar. Bu adamlar ine näme üçin dawa şeýitdiler, hakykaty ýoýdular, bilip durka. Ýurdun daşynda 2000läp, belki ondan hem köp türkmenleriň ýa-ni jesetleri galdy da bir türkmen mazarlygy diýilen ýaly bir zat dörede. Şo zatlar görüp durkan ýene de ýa-ni ýurt güläle güllük ýaly bir durmuşy sergilejek bolýarlar. Şo zatlaryň cezasy hökmünde çekilmelidir we bular pullary gowy görýändir. Ýa-ni şo pul üçin edýändirler. Diýip ben awa şahsen düşünýän bu taýyny ýa-ni pul meselesi öňe çykmalydyr, şolaryň ellerinden ählice pullary alınıp hazyna goýulmaly, hazynadan hem ýa-ni pensiony fonda gerek bolsa we saglyk işleri üçin ýatyrylmalydyr. Mesela esasy material tarapdan bizim halkymız saglygyny ýitirdi. Hem ruh taýdan hem fizik taýdan saglyklaryny ýitirdi we gelejegini äti ýaşlandyryp bilmediler. Şonuň üçin ýa-ni pensiony fond diýenimiz hem şol. Şonuň ýazatlar göz öňüne tutulmalymy kan diýen bu işin netijesinde ýa-ni şolaryň elinden alınjak pullar şol ýa-ni zeper çeken, ýa-ni ziýan çeken adamlar üçin bir neme bolup biljek, kömek boldu. Kardeşler ine şeýle mesele var. Birinci tapgyrda ýene geçenki nemämize bir azrak giňişledelim. Bir mysal hökmünde berelen ýa-ni şu kanun ine şeýle bozulýar diýip bir mysallaryňyz bar bolsa şoňa seredelim. Ilkinji tapgyrda ondan soň ceza meselesine şoňa görä aýratyn. Ne cezasyna edeni işine seredin, cezasy nähil bolmaly diýilen ýaly. Hem köpçülige de düşnükli bolar ýaly hala getirjek bolýar buna. O bar bolsa söz almak isleýän hawa söz alyp biler. 3 minut wagt berilýär. Sözüňizi jemlemek üçin 1 minut goşmaça wagt berilýändir. Buyurun illeçler, kardeşler. Bar mıdır içinizde söz alacak? Söhbet kardeşimize söz verýän. Sağ ol, söz veren Ömer'den. Şu 1991-nji ýyly öz başlap bolandan bäri häzir kuneçenni Türkmenistan ilk başta şo Niyazowyň başa gelmegi bilen şo herkilik ýollar bilen owadan sözler bilen türkmen ösýär. Altyn asyr diýip ýa-ni şoňa meňzeş sözler bilen türkmeni allak gezdiler. Bir taraplyga alandan soň häzir kunem 2007-nji ýyldan soň ýa-ni Gurbanly Berdimuhammedow Edipa geçenden soň başgaça bolup alındy. Edil häzirki ýagdaýda onuň ogly geçirilenden soň ýa-ni bir kanun ýagdaýda geçirilenden soň başgaça duwarlanýar ýa-ki 3 ýol bilen aldylar. Ýöne 3 süňem nemesi bar, taktikasy bar, görnüşi bar. Ýöne türkmeni hakykatdan ýoýup gelýärler. Şu 30 ýyllap ýa-ni hakykaty aýtmadyk. Ýöne inni aýdylyp başlandy. Ol şu hakykatyň öňüne aljak boldular. Bol finansýarlar bulamyndan öte bundan soň başa barmaýar ol ýa-ki has dogrusy. Şonuň üçin bu türkmeniň şu ýagdaýa gelmegine kömek eden adamlar ýa türkmen halkynyň we türkmen watanynyň iň uly düşmany diýip kabul edilmeli bu bärde. Sebebi bir adamy ýa bir maşgalany zeper ýetirenoklar bular bütün Türkmenistanlylara, bütün Türkmen milletine zeper ýetirdiler. Häzirki ýagdaýda ýetirgen durlar.
Bundan sonra getirecek mi? Bular devam ettirecek mi? Yani bunu öldürü bilýär elbette. Yani şu karar kanun kabul edilenden soň ediljegini bundan soň etmek bilen öldürü bilsin, devam ettirip bilseler. O ýol saýlasynlar, etdirmän bilseler işinden gitsinler. Bizim tekliğimiz şu. Şonun üçin biz bärde nähili kanun, nähili günah yüklenmeli diýilen nemesinler öldürüp görsünler şular eden işlerine göre. Nähili iş etdiler şu wagta çenli. Bular öldür akıl ýetirip bilýän däldirler eden işlerini. Ya Türkmen halkynyň başyna düşürilen gününi ya Türkmen halkynyň şuna düşmegine kim günahkar? Şu nemeler öldür getirip bilýän däldirler biz ol has gowy bilýär. Ýöne bizim görüşümizde yani men görüşümde bular ömür waky. Yani hiççili tarihte de iz galjak da şular yani namat wagy hakyky Türkmen halkynyň düşmany diýilip at geçiljekler tarihte de. Yani 100 ýyl mundan, 200 ýyl mundan soňky neme tarihlerde de ýatlanyp geçiljek şular atlary. Yani bundan beter agyr neme men bilemok. Bundan agyr jenaýat işi bulan başyna getirip bolarmy? Öldürip asyp bolmaýar bulan nemesinden. Eden işlerini. Yani öldüreniň bilen ol Bir minut goşma cevap berýär. öldüreniň bilen edilen jenaýat işleri ýerine gaýtyp gelen o. Şonuň üçin hersi eden işlerine göre jogap öz eden işlerini gözegine getirsinler, nähili iş etdiler. Nähili iş edip durlar häzirki wagtda. Şular ýaly jemläýin sözümi? Sağ olun. Parahat kardeşimize söz berýän. Sağ olun, hormatly kardeşler, sözleriňize. Menem ýanky kardeşim aýdyny gollaýan hem de özüm şoňşun 30 ýyllap şu diktator terörist topary gollap terörist uzak gaşamana uzak dowam etmegine kömek edip hem öz şahsy bähwidi üçin ulanyň şahsy bähwidi üçin halka garşy eden hereketlerini görüp bilip durka terörist topary gollanlaryň hökmen jezasy men düşünýän şol döwürde işläp gazanan pulunyň hemmesine diýmän şo ailejene hasaplamaly näçe işläpdir. Düşe ailene göre şu emlani özünde goýup artyk bir murat bir kuruş çyksa şonu Türkmenistanyň hazynesine geçirmeli. Hazine açan zaman şol berdäki Türkiýedäki ýurtdaşyndaky közenip pensiýasiz durumyny geçirmek üçin, garlykda geçirmek üçin şolaryň pensiýasyny ýola goýmaly. Şo pullar bilen. Yani Türkmenistana gollaw kömek etmeli, hazyna goýmaly. Türkmenistanyň. Bunun soňundan elinden almaly, ödünem pul jezasyny kesip bor, hem de türme tutsaw jezasyny kesip bor. Öde eden günähine görä. Kimlere günäh şäpdir, şoň özüne görä. Salarak men az öýdüm, ýa bilmän etdim diýen zat ýok. Görledingmi halka garşy diktator jenaýat terörist topary golladingmi? Golladyň. Bolly şoň gün jezasy kesilämeli ýokman. Birin ýekeje adam tapmanlar. Hemme eden işini bedeliyle jogap bermeli. Bedeniyle. Hiç hadi gözden salmanlar. Ağaminim, goňşym, jigim diýen zat ýok. Hilançyk ýok. Şu wagt 30 ýyllap ağaminim diýmän hileman edemedik gezdiler halky. Görüp bilip şoň üçin. Gaýdam şo eden gaýdyp Türkmenistana gaýdyp şoňa hereket edilmedi ýaly. Dönemedi ýaly edip etmeli. Tarihte şolaryň ady galsyn. Bu da ama agzalyp ketsin şu plany şey diýip dur şoňa jeda kesilipdir. Bizin şonu etmeli diýip ketsinler. Hiç ýadyna çykmasınlar da. Tarihte galsyn şolaryň ady.
Mehdim Cemliyen, hormatly kardeşler. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz veriyorum. Salam, hormatly meclis agdalary. Men pikirim bu arada ýanky şol hakykaty ýoýan adamlar sebäpli. Ine şuny düşdükde bir topar maşgalalar bölünni, bir topar çağalar en atasy ösýär. Pulsuzlyk, garyplyk, korrupsiýa, ähli şu bolup duran katastrofalar hakykaty ýoýanlar sebäpli bolanlygy üçin şolong ähli emlägini ine şu kanun çykandan soňky eden hereketlerini bellige alyp şondan soňky eger şeýle hereketlerini dowam etseler, men pikirimçe şolary ýanky ähli emlägini anulir edip nola düşürüp kompensasiýa alýan, ondan soňra bir zawod mi, fabrik mi ýörüte gurup şol zawod fabrika şol adamlar aýlyksyz mut işledilmeli. Bular türmäge bassaň kellesinden sypan ýalap maşgalalar bilen eger şol adamlar maşgalasy ba bolsa maşgalalar bilen bile opşyjyt ýaly umum ýaşaýyş jaýy ýaly bir ýerlere çykarýan hemme emläginem elinden alýan sebäbi näme üçin şol adamlar sebäpli bolup dur şunky güne düşüp dur bir giden Türkmen watandaşlanmaz ana Türkiýede kimsesizler madarlygy dolup gitdi. Şular zähmetiň gara deriň nämedigini bilmeli. Şular patgalemlikden başga hiç zat bilen oklar. Şoň üçin öz eden işlerini eller bilen diller bilen eden işin şular eýni bilen çekmeli, ondan daşara zähmet çekmäni öwrenmeli. Bular ýeňilekleşde işläp ýören adamlar esasy gary işte ýa nemede işläp ýören bir halal öz biznesini edip ýören adamlar bunýaly nemelik eden oklar. Diňe şu ýanky aýdyp ýa ýene bir zat nähil aýdyn ýeňil nemelerde patgalemlik edip şo ýollar bilen hakykaty ýoýup gezdiler. Şoňa ine Cemal Saparova da ýanky Gözel Şahulowa da beýleki aýdymçylar ammadyr hereket edip şu zatlar düzetjek bolýan watandaşlanmada da watan dönügi ýene bir zat diýip bularam hakykaty ýoýýanyň hasabyna girýän. Şolaň hemmesini şonýaly zähmet çekmeli, şolaň işlän ýanky aýlygyny mud işletdirmeli şolara. Diňe iýiçkesini berilsin, galan zady şo iýiçkesine ýaşajagyna ýetsin, ona belli bir döwür içinde 5 ýyl bolsa 5 ýyl, eger karar şunu gollasaňyz 10 ýyl bolsa 10 ýyl mud işläp şolaň işlän haklaryny ýanky Türkiýede ýok bolan kimsesizler madarlygyna ýatan watandaşlanmadan ýetim galan maşgalalarga koşma cevap berýän. düşünýän. Sag bolun. Cemlediniz mi? Hawa, şolardan gelen ýanky nemäni girdejini ýetim galan maşgalalarına geçirilmeli düşünýän. Sag bolun. Sağ olun. Gurban kardeşimize söz veriyorum. Salam meclis agdalary, kardeşler salam. Türkmenistanaky jenaýetçi topara hyzmat eden jenaýetçilere nähili ceza bermeli bolsa meniň teklifim şeýle. Ýalany hakykat ýaly edip halkyň içinde bir topar ýalan propaganda ýaýradyp ýören watan dönüklerini şeýle ceza bermeli diýip teklif edýär. Birinci, bir ýerde puly, jaýy, emlägi bolsa elinden alyp hazyna geçirmeli. İkinci, ömrü ötýänçe türme tutulgyna saklamaly diýip men teklif edýän. Anha kardeşler, gysgaça meniň aýtjaklarym şulardan ibaret. Sözüm jemleýän, sag bolun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Halkın yurtun içi, yurtun daşında nähili sefillik çekýän bolsa, bulara hem şunyalı sefillik çektirmesini teklif edýämen.
Buların yana bil kardeşimizden belirlep geçti şu mal mülküne konfiskasiya etmeli diye neme diyen. Bunlar sadece mesela oba yerleri var. Her yer batıp yatan laylık, yollar neme bolup yatan. Bunlar sadece şu Aşgabat'ı paytaxtı görkezip Gülyalı vatanımız var. Asuda asmanımız var da görkezip yalan neme propaganda yayır diyorlar. Ama özlerine mesela Instagram'a girip gören, Instagram'da dolup yatan bunların nemesi de yurt dışında hem Dubai'da, yurt dışında ovada neme yerlerde de bizlerin halk yine çıkıp bilmeye, ne içine girip bile ne yurtun dışına çıkıp bile. Bunlar bolsa gezip yörler. Şunun için şu malına mülküne konfiskasiya etmesini isteyen, teklif eden. Sağ olun. Ama men bir neme ayıp geçeyim. Ya konfiskasiya sözü bu taya ya doğru gelir mi sebebi? Olay yani bir talançılık nemesine geliyor. Bu eden cinayetler sebeple bir cerime verilecek. Bu cerimenin hesabı. Yani onların elindeki mal, mülk yetmeyenin biler. Benim düşünüşüm boyunca. Misal için aydalım Murat Molla yaxşı goşunuga göre pulu azrak, gariprak diyelim. Yani Murat Molla da 100 milyon dolar neme kesilse cerime. O yaxşı goşunuga da 100 milyon dolar kesilse yaxşı goşunuga yetip biler. Misal için ayken. Murat Molla'ya yetmänliler, yani yetmänligi ýagdaýynda onu bir yerden tölemeli. O nädip bolsa tölemeli. Şeylere bir ýagdaý var. Ha, töläp bilmese, ýa-ni 900 ýyl, 600 ýyl geçerli hapis cezasy kesilip bilinýär. Şonuň ýaly ýagdaýlar var. Ýa-ni ömürlük diýip bir neme ýok, ýöne hakyky eden jenaýet boýunça kesilýär. Yani şoň üçin men konfiskasiya sözü birazrak nemerak galýa, bir galtaman bırak ol nemeni ulanýan sözü de yani kommunistik bir ideologiyada has köp ulanýan bir zat, yerliksiz ulanýan bir zat öyle. Düşünüşüm boyunca. O sözü Aycahan kardeşimize berýän. Salam kardeşler. Şu yerde menem kardeşlerim aydanlarını goldap, şu cinayetçi terörist toporun yalakalık ediyen, şolorun ediyen harami işlerini, cinayet işlerini goldap çıkış ediyen ähli propagandistler diyen döröjülük adamlarım var. 1991-nji ýyldan bäri 30 ýyllap Türkmeniň aňyny ýuwup şolary ziýan ýetiren ähli şu terörist toporun yalakaçylyk edýän şu toporlaryň hemmesini şu kanun çıkan gününden başlap şolary hökman iň ýokary jeza bilen cezalandyrmaly diýip pikir edýän. Hem teklif edýän şu mejlise. Sebäbi insan ýetkisiniň hiç bir zat bilen öwründe bolup bolmaýar da. Näçe biziň Türkmenistanly insanlarymyz, adamlarymyz öldü, ýok bolup gitdi. Onuň öwrüni hiç bir zat bilen dolup bolmaýar. Şoň üçin hökman olaryň dogan garyndaşlary 30 ýyllap şeýdip jinayetçi toporuň hyzmatyny edip şoň arkasyndan imitlenip gelýän ähli propagandistleri hemmesini jinayetiň iň ýokary jeda bermeli diýip pikir edýän şolary. Çünki hiç bir zat bilen dolup bolmaýar insanyň ölümini, insan ýetkisini. Şoň üçin olaryň dogan garyndaşlary hemmesi şu jedany çekmegini isleýän. Şunu mejlise teklif edýän. Tizden tiz şu kanunyň işe girip şolaryň jeda çekmegini isleýän. Sağ olun. Ya, sağ olun. Mercan kardeşimize söz berýän.
Ha, sesimiz barmadı mı ka? Mikrofonunuz yapıktır eğer gürläp duran olsanız. Salam, ildeşler, kardeşler. Menin bu kanun hakkında teklifim eli bilen eden egni bilen çeker. Atalar sözümüz, nakıllarımız var. Ya da ölüşüne göre gömüşüm näme eden bolsalar onun cezasyny 2 gatı, 3 gatı bilen çekjekdirler. En ýokary derejede cezalandyrmalaryny isleýär. Menin aýtjaklarym şulardan ibaret. Ama sağ olun. Kardeşler şu cenayet kanun nähili bozupdurlar şu arada bir neme etsek ceza vermek nemesi en möhüm yeri bizim şoňa geçip gidýäs cezany yine haýsy hereketlere berilýär yine şonu bir açığa getirsek. Bizim bu taýdak maksadymız indi bilmendiriz, düşünmendiriz, kanuna da düşünmendiriz. Biz kanun görmepdik, öňdüýip bilmez ýaly. Şu da yine arasa geçmek isleýäs. Ya sohbet kardeşimize söz vereyim. Ha, sağ ol. Söz verenine yankı. Cezany haýsy edeni işine göre kesmeliydin mi? Näme diýdin? Doğru düşünüp bilmedim şuna. Yani hova şu ceza haýsy yankı işe göre berilýär ya da şu kanuny haýsy şekilde kimler bozupdur günümüzden bir. Ýaxşy goşununy mysal berýäs. Murat Mollany goşduk ýanyna. Ýa-ni Bilbil Cemal Saparowa beýlekleri goşdy. Bolly men bärde esasy özüme aýdyp geçeýin esasy aýdylmaly näme bardy hani şu Türkmenistanda näme bolup durany hemme kişiň habary bar. Men hökümet işgär diýip ýören adamlaryň habary bar. Şol wagtyň özünde halkyň olardan da beter bu zatlary düşünüp bilme mümkinçiligi bar. Düşünüp durlar. Düşünenlikler sebäp bir şey hakykatlar ortağa atyp otyrlar. Ýöne şu işi şu zatlary görmezden gelip yani bil kastlayın yani halka karşı çıkıp şu işlerin bolup edip duran işlerin cenayetden bilmem bil kastlayın halkın karşısına çıksalar yani bundan ol cenayet işi yok ka diyecek bolan men. Diyecek bolamok da yok yani adam öldürenden beter bu edilen cenayetler, edilen işler. Yani sen doğru adam öldürürsen gider adam yani bu dünya ile hoşlaşıp gider yöne sen bu adamın yani milletin geleceğini uğurlasan yani o geleceği o düzeltip bolana şol wagtyň özünde. Yani bu edip durulan işlerim yani ol medeniyet işgärleri ya aydınçılar ya halkyň öňüne düşüp ýören. Ya olmasa yani köpçülik bilen maslahat geçirip ýören adamlar. Yani köpçüligiň öňüne düşüp ýören adamlar. Köpçüligiň öňüne düşen adamlarym kimler? Esasy ýurtdaşyny ya şu Türkmeniň ýarynyň gowragy ýurtdaşyny da Türkiýede diýip aýdylýar. Şu Türkiýedäki Türkmenleriň öňüne düşüp ýören adamlar kimler häzirki wagtda? Elbetde Türkmenistanyň elçihanasy. Şu elçihana şu görüp bilen bu şuzatlary. Müňläp adam ya maşgalalar ya ene atlarlar kösenip otyrlar. Ya çağalaryna gowuşup bilmem. Ya bir ujup tuja bir bölegi bir aýdylyp otyrylan işler. Şu zatlarym görmezden gelip bil kastlaýyn edýän bolsalar. Bu cenayet işi jogapkärçilikli işi var adam her bir işi edilýän işin jogapkärçilikli işi var. Yani sen 18 ýaşynda elmedam 18 ýaşynda durup bilen o her ýaşamalysyň her ýylan. Ya bular şol zatlar yani şu duruşuna duralım ka diýip kabul edýärler bilemok men nägile kabul edýänlerini ýöne bu cenayet agyr dile getirip bolma mümkinçiligi mene häzirki wagtda şular ýaly cenayet işi kesin diýip men özüme buýrup berip biljekkä sebäbi mümkin näl yani has agyr cenayeti men gözüme getirip bilemok. 1 minut goşma cevap berýär. Iň agyr cenayet dogry sen eden işine göre iş kesip bilersin cenayet işini berip bilersin. Ýöne diňe özüne bermerler bu edilen cenayet işi. Bulan çağalaryna da beriljek. Günäs çağalaryň günäsi ýok diýilen pikirem ortağa çykyp biler berdi.
O sen öz çagan bolşýarlyk sen kişiňem çagasy bara. Sen diňe şu kişiň enesini atdysyny deper ýetirem, o şonuň çagalaryny da deper ýetirýär. Şonuň üçin öz bilen deň hatarda çagasam bu jezasyny çekmeli kabul etýän men bäri. Ama jemgyýetiň özü şonuň çagalaryna şonu nemeni berjek, jezany berjek. Yani biz bermeýäs. Biz şonuň özüne berer, yani jemgyýet halk bolan çagalaryny jezalandyrar. Şu ýerde jemläýin. Sag bolun. Sağ olun. Ama Bilbil kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Deme yankı beren soruň kimlere, başka kimlere ceza berilmeli diýende men pikirimçe buň içine yankı provokatorlar var da häzirki özüne opozisiýa diýip ýörenleň içinde de var, aktivist diýip ýörenleň içinde. Şularyň içinde hakykaty ýoýanlar bar bolsa şu kanun diňe bir yankı Türkmenistanyň içindäki döredüjilik toparna däl beýlekilere de degişli bolmaly. Şuna şeýle şolaram eger hakykaty ýoýan bir hereketler etse şolara da degişli bolmaly. Mysal üçin aýdaly bir çykdy aýtdy men gapyrgam döwdüler, konsulstuwa bardym elime aýagymy döwdüler, gapyrgam döwdüler ýa ýüzün garagan eden bolsalar şonu diýen zatlaryny suutnamasy bilen çeksenler bundan beýle. Bolmasa şolaram çekip bolýar, olam hakykaty ýoýmagyň oňa aňyrtyna ýatan maksat halkyň gözüniň oduny almak, halky gorkutmak niýet bilen edilýänligi sebäpli şolaram ýanky hasaba alınmaly, provokasiýa etýänler ýa hakykaty ýoýanlar gapyrgan döwdüme medisinski spravkasyn hemen gapyrgan döwlü şunky çysloyna şunu şeýtdiler dep şeýdip aýtmaly. Ýersiz ýere halka gorkutalmaýanlarym şoň içine girýär dep düşünýän ýa bolmasa ýanky diňe bir neme derler bärde köp görnüşi bar. Nähil aýdyn ýollar açyldy diýe. Ine ýollar açylana we agentstwalaryň etýän yalan marketing reklammalary yalan. Ine ýollar açylan bolsa öňkü kadyna gelmeli, günne 5 reis bolmaly. Mysal üçin aýdaly. Şo ýokmy? Ýok, ol ýollar açyldy diýip aýtmaly. Şu kanun neme girenden soň kim nämese şunu bir adel hasaba alyp şolar atylyp durmaly, şo arhiwiýaly ýygnalmaly şo materiallar. Halkyň öňüne çykyp bilkaslaýyn edilýän hereketler hemmesi sanaw alınmaly. Arhiwizirat etmeli dip düşünýän şonu. Ondan soň oňa jezasyny nähil häzir şu meclisimizde netije çykarylsa şoňa görä jezasy kesilmeli. Sağ olun. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz veriyorum. Sağ ol Kemine. Yine bir mesele çekesim geliyor. Vazifesi oyuncu, kâri hüneri oyuncu. Sesini çıkarmalı. Yönü çıkarmayan adam. Günahkar mı değer mi değilim doğru orta çıkıyor da. O sesini çıkarmayan sesini çıkarandan has ağır günah edip oluyor da. Mutal için mekteplerde ne muallimler var da. Şu çağın geleceğine ne hilek elbet täsir edýänini bilýärler. Berýän, şulon ılım diýip berýän goşudurnyň içinde demesi bilgisi. Tezin çıkaran oklar. Men günahkar däl bilir, tezin çıkarmagy. Ya da ilçhanalar var. Pasport nädip berilýänini, nädip berilmeligini, o näme üçin berilmeýän bolsa näme üçin berilmeýändigini bir halka düşündirmeli. Tezin çıkaran oklar diýmek problem günahsy däl. Mysal üçin Türkmen howa ýollary diýilen ýetneme kuruluş eredilen
şol ýaly guruş ýaşap bilmedi ýaly edilen. Şu arada bildiğini halka kim yetirmeli? Siz uçağı araştırıyorsunuz. Yolun açılarına araştırıyorsunuz. Misal için. Göre bu tayda oraya kuruluş ayı üstünde durup bilen o. Onu bir vakit yok ettirdiler. Sizden umutlu bir yıl araştıracak mı? 2 yıl araştıracak mı? Bellidir tabi. Şolar sizi Türkmen hava yolları samolyot uçurup iyi verip sizi alacak manaları yok. Mümkünçülükleri yok. O edara yaşavan bilen yok. Yaşat bilir yalak yağdayım yok. Türkmen hava yollarının yaşat bilme yağdayı yok. Ayağı üstünde durma yağdayı yok. Ya bunlar baran yerini kuğradıp baryalar da. Yani o yolunu elurdular, kuğrattılar. Önümçülüğü uğrattılar. Ne sonuçta ne şu Türkmen hava yolları ona uğrattılar. Başka da ne hemet var olsa son yerin uğruyor. Şu sesini çıkarman oturan bir topar vazifeli adamlar var. Yani jurnalistlerim şunun içine giriyor. Bu bilgileri kim vermeli? Ne radyo, televizyon idare var. Bir minut koşmuş Halkın puluna saklayan idare. Şu zatları bir aytmalı. Aytmayan orta oraya ben bunu çekmem var. Ne şu yemeğini orta atasım geliyor da yok ben yani aydım tank edip propagandasını yürüdüp değil yönü sen hakikati aytma yerinde aytman o sessiz kalıp o şuna kömük verip koruyanlarını düşündürecek koruyanlar. Yani şöyle adamlarım günahkarçılığı çekilmedim kendiyen. Oğlum. Sağ olun. Leyla kardeşimize söz veriyorum. Salam kasıpdaşlar. Kemine men saval berjek edim de. Bu propaganda toparını neleri cezalantırsa, sınamşıla cezasını ödep bilmeyi ölüp geçse, cerimesini ödep bilmeyi ölüp geçse, ulanı devam ettiredi on kim ba? Kim devam ettiredi şunu cezasını çekedi, o sınam cerimesini kim ödeydi? Yok atık o sorar. Bunun cevabını ben bu taydana berip bilmerim gönümel. Bu tartışma açık bir mesele mi kendi yani. Şimdi şolarım çağalara devam etmeli mi? Neme hukukları var da karız, beri, miras, yeneneme deyilen yani alınmalı yani pul ya da mal görünüşünde alınmalı deyilen bir hukukun ayrıtın bir nemesi var, kolu var, şahası var. Şolar kızıklanmalı bu mesele boyunca şunca cerime kesilse o näde bolup bolýar, nemeler ruhsat berýär, yol berýär bu zatlara diýip sorulur. Olaram şeýle alıp bor diýler. Ondan soň onuň aňyrsam ýene de suwdum öz wyjdanyna we bilimine diýler, bilgisine diýler. Şoňa bagly bolup galjak makan diýip pikir edýän menim görüşüm. Ýöne üýtgäpler ýa-ni esasy adam şo ýa-ni hukukçularyň alajaklı diýip geçýär. Men türkçe nemesini bilýän, türkmençede ýokdur onuň ady. Düşünüşüm boýunça türkmençede hukuk bir dili ullakan bir dil nemesi ýok. Yani bu mal bolup biler, pul görünüşünde bolup biler, miras bolup biler. Şo boýunça aljak tarap var da, algy. Yani bergil diýip bir söz vardır. O ýene algıdar döwlet, döwletiň hazinasy algıdar ýene şol adamlardan. Nädegen bolsa almak islese alyp biler. O çağalaram işläp gidip biler ýöne bunu biz bu taýda onuň nemesine berip bilmers. Yani netijesine.
şeylere düşündürüp biler. Yani gaty gowy sorap Men aňyr tarapam pikirlenipler şu jenayet etjek adamlaryň bu zadyň uçy açykdyr. Mhm. men şunu teklif etjek bolamam da şulany çagalary ödemeki lazım. Sebebi misal üçün üý ata-anasından kalgan üý balasyna kalyp biledi. Miras. Dogrymy? Hmm. Şunu bagalardan ödep biledi. Bu da miras bolsun. Yani nämçin o jenayet miras kalyp bilen ok diýlen ýa-da. Awa. Hmm. Şunu aýtjak boldum. Sag bolun. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşler başka da var mı? O düşünüşüm boyunca biz bu tayda yankı geçenki nemede gurrun edildi. 10 milyon ya 100 milyon değildi. Ondan sonra en son neme 10 milyon 100 milyon değil. Şu neme ziyan çektiren olsa şunun töläýmeli. Yani misal üçün aýdaly bir sany fabrikyň işçisi şu işçinin bir ýalňyşy bilen aýdaly fabrik yandy. Doğalı düzgün tertipleri ya da iş howpsuzlygyny yerine getirmendiği için tutuş fabrik yandı gitti. Fabriğin o gymmatlygy 100 milyon dolar diýeli. O işçinin gymmatlygy bir ýylda 100 000 dolar. Yine şona hil bolýar. Şonu işçiden alıp bilmejekleri üçin bir ätiýaşlandyryş diýilen bir guramalar dörýär, firmalar bolýar. Şonuň üstünden çözýärler ýöne. Jenayetde jenayet hiç kim ätiýaşlandyran ok. Diýmek onuň nemesini hökman suratda jenayet eden töläýmeli. Soň ýa-da Leyla kardeşimiziň aýdan demesem gulaklarda jan olup kakyljak ýaly bundan soň. Serdar kardeşimize söz berýär. Sağ olun kardeşler. Yani ben diyecek olanlarım üstada bir neçe yıldan beri bir neçe yıl oldu halkım hep ortaya çıktı da şimdi doğruları ve ne doğru olanları düşündürüp gelýärler. Şimdi şu ortada bilmeyen yurdun içinde de aslında da gazetesen az mı kaldı yani da şimdi yurdun içindeki men devlet işgal edip yani aile alıp veren hazinamızdan, ücretimizden molum olsun ay tağadım besin aylığım alayın bilse de sen olsan senkilik ol olsa onkoluk baydan täzelecekler. Polisi işarları zorluk koyup yukarı etmen belli miktarda pul geçirmeli. Doktorlar dermanhana ölenmeni işleşen deyip artık derman yazyanlar. Bu hemen halkı orayan deyip halkın içinde sadaka ettirmen, toy ettirmen öğrenler. Bulan her bir men devlet işgal deyip öğren yani jerime nemesinden geçmeli mukadiyanda. Status nämediğini belli olmalı bala adamların. Statusu belli olmalı. Gerek olsa bu neçele alanca aylığını habine kaytartmalı. Tensede oturanım olsa birden pullar alıp buna anuluyur dedip ona birine söyletmeli. Kararlık tensesi bilen geçsin. Hem herhalde bilecek yana cevap versin çekecek. Bolmada bunun Allah'ta. Ondan yani milletimiz, halkımız bilýär, şular halkymyz hepimiň ýagdaýyny yani derime çekilende olara ol elmaýyçlyk işleseler halkymyz hepsi bilen habarlaşsınlar häzirden. Özleriniň kimdigini we nämedigini we bir ýerde orun tutsunlar. Bulan içindeden soň goýma ursak bolmasa, dürtme oýun ursak neýlesin diýär. Halkymyzdan gelýän nasıl barda? Düzelip bolmajak, düzeltmäge gerek ýoklugy bir belli bir neme var. Yani prosent barda halk. Bularam bizim dogduk mekanymyzdan silip tutulmaly mukadip düşünýärler. Meň şahsy pikirim şey. Gerek bizim sağlamyz olan sağlasy bilen çegiçke atakada da gelmesin, maralyny pulum töletmesin, gözümiň alnyndan aýrylsynlar. Bolmasa bularyň prosenti gelecekde günah geçiriş bolsa ýene bular şu dowam edýär, ýene şol aýlanan neme aýlanyp gelmegi mümkin da. Yani ziyan getirip bilmegi mümkin bular.
tohumda bolsa plan yerinde dağdırar diýär, orsuğunda dağdırar yani. Şunun albatta. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Başka aýtmak isleýän barmy? Misal üçin ak bäbek bardyr. Hem gaty ýa-ni nämäň hasanowa pul işleýän bolsa da işleýär. Bize verilen maglumatlara göre jadanyň nemesi bilen aratnaşy bar diýerler. Jadan owa bolmasa da jadan ýalyk bir bilen hökmen suratda aratnaşynyň bardygy ortada. Şol bir wagtyň özünde hem ýurdu sömürýär, hem ýalan maglumat ýaýradýar. Iki iş birden edýär. Hemmäniň edip bilmejek işlem edýär. Şonuň edýän ziýany bardyr. Ziýanly täsiri. Şo zatlara göz öňüne tutsak, ak bäbek diýilýän şahsam şu işin içine girýär. Şondan mysal alybermeli. O sözü Gurban kardeşimize berýän. Men şu taýdan üstüne goşaýyn. Men nähili jenaýat etdim diýenlere ýylanjak bolýanna. Masalan molumlar içinde bardyr gowlaryň hemmesini gömjekler. Molumlar bar. Bidiňine çağalanmady, gyjaga çağalanmady. Çelepçilik geçerýänler. Ne bar? Jenaýat. Polisden içinde de bardyr gowlary içinde näil jenaýat etdi. Polislere degişli halky gorkudyp pul almak üçin aýteny basaryn tutaryn diýip kalbyna gorku salyp ellerinden pulunu alyp ýa biderek daha üçin ekidip saklap urup depip şeýdip beren polisler. Sizin eden jenaýatyňyz. Ýa bolmasa ýokaryky jaýlarda molumlar, dekanlar göni gelişine okuwçylardan, onlardan sapak soranokda, pul soraýarlar. Ýani araççylar bar. Sizin eden jenaýatyňyz. Bir uçtan tutma, haýsy pulda galsaň, diňe şoňaly. Diňe jenaýat. Bu ýöne Türkmenistan ýöne boş otyrda şu wagt. Diňe jenaýat. Ädim. Ýa bolmasa diňe ýalan propaganda, samalot üçýär, uçak bolýar, bilet bar, şeýdip propaganda eýret berenler bar. Sizin eden jenaýatyňyz. Başga näme jenaýat etmeli? Fakytlar. Şunu aýdaýyn kardeşler, hoşmaça. Sağ olun. Umid kardeşimize söz berýän. Sağ olun sözleriniz için. Şu yalanları yoyan, propaganda işlerini yöretyen cinayetçi toparın başındaki kişi ve onun yanındaki yol başçılarına hemmesi cinayete hükmen suratta çekilmeli deyip teklif eden. Yok men buyruk yerine getirdim deyip hiç kim sıpacak değildir. Eğer senin damarında Türkmen kanı akyan olsa hiç olmasa halkına nefsin ağrar da. Yani bunu men buyruk yerine getirdim deyip kutulmak mümkünçülüğün yoktur. Ondan sonra yalanları yoyan sağlık ministerleri, bütün encamlarımız dünya talaplarına layık edilip yerleştirilendir deyilip her havarlarda aydılıyada yöne hiçbir sağlık ocağında hatta şu davleni ölçen aparatlarda yok da yani halkımız buna şayattır. Bunu gerek olsa halkımız da yüzümüze aydar vakti gelende. Ondan sonra halkımıza yüzlenmem, munyalı yalanları yoyan kişilerden hiç kaçan çekinmen, halk hemmeden yukarıdadır.
iletişim hattı, bizim bilen habarlaşma nomeralarını köpeltjekdiriz. Elinizde suutnamalar bilen bile hökmanı suratda bize yüz tutup bilersiniz. Şu yalanları yoyup size şu hakkınızı savunan wagtyňyz size şu cenayet işleyen ýaly edip görkezleyen şahslary hökmanı suratda bize bildirin. Bunu da size haýyş edýän. Jerime meselesine gelsek, onu o işten iş alıp barýan o süt işgerleri has gowy bilermike diýip pikir edýän. Meniň aýtjaklarym şular häzirlikçe. Sağ olun. Gül kardeşimize söz veriyen. O Mive kardeşimiz. Salam kardeşler. Benim şu aýdylanlara goşjak zadım. Häzir diňe ýokarda däl, şu aşakda oturup bolnitsada oturanlar olsun, okumek direktorlary olsun, köp jenaýatam şolar edoter. Nha yakynda ene bir ay boldy özlegenim Aşgabatda bolnitsa işe başlady. Neuropatolog doktor özü ýöne şonu aile doktor edip goýupdyrlar. Şu ýerde akazatsy az muhtarda bolsaýam kronik rak hastalar üçün berilýän humanitar bir pomoş bar eken. Ýöne şonu halka görkezen ýok şolar. Şu alıp içeride şu aile doktorlary nämeler indi bu ýeňi baran soň bir gün ertirine bir gün abetdan soň işländen soň şu da dermanlary alıp aýlanyp şu nämeleri eden soň munyň halk muňa tarap ýatandan soň uju muňa başga göz bilen garap başlapdyr. Diýmek, hemme bolnitsalarda az bolsam derman bar şolaň elinde, ýöne şonu halka beren ýoklar. Şolaryň hem jezasyny bermeli diýip özümçe aýdaýyn diýdim. Bu bir. Ikincidenem, häzir daşar ýurtdaky köp adamlaryň jaýlaryna advokat men diýen advokat sumaklar näme edip dokument oňaryp kak budda şu adam ýok boldy. Ýok, onu Türkiýede olany nämeden ýok, emigrasiýadan kalıp dokument alýarlar, şu daşar ýurda çykan ýok, ine ýok boldy. Ýogaldy, ine başga äre gitdi, naprimер, aýal bolsa, ýa erkek bolsa başga aýal alyp gitdi. Tapylan ýok şu, ine näçe wagtdan beri öýünem gelen ýok. Jaýam hökümetiň jaýymy elinden alınýar şu jaýlar. Inha şolara barandan soň serano olar öz ýok bolaýan ýagdaýynda o dokumentlar hem nepravilny edilen dokumentlar öz başymızdan hem geçdi olar. 13 ýyllyk propiskaly jaýymyzy elimizden alan şu işe gatnaşan sudyalar var, advokatlar ady var, familiýasy var. Gerek wagtynda biz olar hemmesini bermeli adamlarına bereriz. Ýöne şolara şu cezası näme bolsa cezasyny çekmeli şu adamlara. Ine şunu aýdaýyn diýdim. Sağ olun. Kardeşler, şu taýda ýoş demläli ýeneden bir iň soňky ýygnaşygymız boljak bu mesele boýunça. Öňümüzdäki hepde bir üýtgeçlik bolmasa ýene-de edil şu günde çykjak. Şu hakykatda ýoýýanlaryň kimlerdiğine ve hakykatı kiçi düşürýänler hakykatı bilkaslaýyn aşak görkezýänler bar taýanky. Şu ýalany güýçlep görkezjek bolýarlar şonuň ýanyna. Mysal üçin Türkmenistan gülýaly sen özüň oňuryň şonuň üçin daşar ýurda gaçyp gitdiň diýerler hatda. Yurtdan gaçyp gitdiň diye daşary ýurda öz çörebini tapmana çykan Türkmenistanyň watandaşlaryna şey diýip ýüzlenýärler. Bu hem hakykatyň üstünden gülmek, ajy hakykatyň üstünden gülmek getirýärdir. Şoňa değişli şahsiýetleri, toporlary ählijesine biz şu taýda azap geçmelidiriz. Neme meselesi ne şu taýda ýapalyň sebäbi
düşünüpli oldu. Eden cinayetine göre kesilmelidir. Diýilýär. Suudam şoňa görä karar almaly. Sebäbi täze Türkmenistanda guruljak suudam häzirki şu taýda alynan karary göz öňünde tutjakdyr. Sebäbi täze Türkmenistana geçenden soňam döwründe, wagtynda, işlän wagtynda alynan kararlar ýa-ni jenaýatyň jezasyny çekmek üçin soňky suud nemesine geçirip bilinýändir. Geçmelidir. Şunluk bilen nemäni ceza işini jemleýäs. Bundan soň şu jezany kimler we haýsy şertlerde alypdyr meselesiniň üstünde bundan soňky ýygnaşymyzda durarys. Sag bolun kardeşler, gatnaşanyňyz üçin şu taýda jemleýäs.